Resulullah jan aýdypdyr, Kyýamat gününe tamam alamlar turandan soňra Allah Taala hökm etjek, jähennemi getiriň diýip. Adamlary oklamadan çürim däl, ýöne fakat getirmeden çürim. Şonda jähennemiň 70 müň mahary bar, farsça mahar diýýär, türkmen burnuk diýýär, nogta diýýär, o tana düýäň boýnuna daňylýan. Jähennem çekmeden çürim, jähennemiň 70 müň däne nogtasy bar. Resulullah janyň aýdan sözi. Şony baryp görüp gaýdan adam. Jähennemiň 70 müň nogtasy bar. Her nogtadan-da 70 müň perişde çekip, süýräp, süýräp, süýräp jähenneme getirjekler diýipdir. Ohm jähennem gelende, Zeferet zefreten, fela ýebka melekun mukarrab, we la nebiýun mursel illa jese ala rukbeteýh, wel kullu ýekul ýa Rabbi nefsi, ýa Rabbi nefsi. Ohm jähenneme getirenlerinde jähennem bir ses etjek, şonda hatda tamam pygambarlara wahyý getiren Jibril perişde çöke düşüp ýykylyp, Hudaýa meni sakla azapdan diýip aýtjak. Jibril perişde tamam pygambarlara wahyý getiren. Hatda Ibrahim Halilullah Hudaýa men seň dostuňdym dämi diýjek. Yzy hatda Isa ibn Merýem ýekul la es'eluhu el-ýewm Merýem elleti weledetni hatda Isa pygambar ki atasyz Merýemden dünýä geldi. Hudaýa senden meni dogran enem Merýemi dilämak özümi dileýän diýip aýtjak. Eý dostlar! Hatda Isa pygambar Ruhullah Hudaýa senden Merýemi dilämak özümi dileýän diýjek. Men Ruhullah dälmi diýip aýtjak. Näjür oham bu tada günäleň içinde oturyp, men kyýamatda beýtjek şeýtjek bu zatlary ýalandan oýun edip öz aralarymyzda aýtdy. Hany Resulullah janyň aýdan sözi. Birje biziň pygambarymyz Rahmeten lil alemin Hudaýa meň ummatym diýip seždä ýykyljak. Başga hemme kişi öz gaýgysy özi. Fakat Resulullah jan sallallahu aleýhi we sellem Hudaýa ummatym diýip ýykyljak. وبالحسنين رفعنا النداء بجنة عدن نفوز غدا اللهم صل وسلم على.